Bu mini kursyň çägine siziň bilen biz Polygonal taxnan döredör. İlkinji 2 ders nazary bilim hem de taýýarlaýjy bolar. A üçüncüden başlap bize modellerlemäge başlar. Blender bu 3 ölçekli modellerleme üçin ajaýyp paket. Onda modellerlemek, materiallary gurnamak, animasiýa döretmek, döredilişden soň işi geçirmek, heykel etmek, dürli simulasiýalar döretmek we başga bir näçe işler etmek bolýar. Programmanyň ähli mümkinçiliklerinden başga-da ol açyk çykyş kodu taslama bolup durýar we mut görünüşde ýer edilýär. Bütün tarihinde taslama ören işçiň ösdi we diňe işläp düzüjüleriň giň köpçüliginiň hyjy netijesinde äger uly mukdarda mümkinçilikler gazandy. Emma 2019-njy ýylda uly täsir ýetiren pursat bolup geçdi. Senagatyň Epic, AMD, Nvidia, Intel, Ubisoft we şoňa meňzeş köp sanly öňde barjylary bu taslama $100,000 puly maýa goýdylar. Diňe Epic kompaniýaň öýde 1,200,000 puly 3 ýyllyk maýa goýdy. Öňki wagtlarda 3D grafika öwrenmek babatyna bütün internetiň içinde Blender bu diňe 3D grafika bilen tanışlyk we bir ay ony öwrenenden soň has ýokary bir programma geçmeli diýen ýaly pikir ýörünlüdi. Bugun indi beýle sözlere gawat gelmersiňiz. Ýöne onu da Blender bilmek bilen özüňi ösdürmek kıyın diýen ýaly pikir ýok däl. Sebäbi hemme ýerde industrial talaplara laýyk gelen programmalar bilmeklik talap edilýär. Onu da şeýle pikirler näçe ýyl bolugça aňdan çykarmak gerek. Hatta Ubisoft ýa Blizzard ýaly ören öňde barjy önüme öndüren kompaniýalaram Blender'i kabul etmäge we ondan ugralmaga taýýar. Hatta dören kompaniýalary, studiýalary ýa adaty öndürjiler alsaň bilen düýbünden tersine pikir dörer hemde Blender'i bilmeden kynçylyk ýüze çykar. Bu istenlik beýleki 3 ölçekli paketlerden ören AutoPAW diýen program bolup, onuň hem öz artykmaçlyklary we ýetmezçilikleri bar. Bu ýerde hem ýagdaý awtolog bazarynaky diýen ýaly Mercedes, BMW, Audi bu ulaglar bir-birinden uly tapawut etmeýärler we olaryň hertiniň öz taryhy, artykmaçlygy we ýetmezçiligi bar. Meňzetme düşünen soňuz we hatda şu mini kursyň dowamynda hem siz bu tasdiklama özüňiz gödýet bilersiňiz. Tanıştyrlyş bölümi ýapyp Blender'e geçmekle onuň bilen tanışyp başlamaga giriş.